Hormatly prezidentimizin parasatly ýol başlygyna ezi diýarymyzda azyk bolşularynyň öpüşün edilmegine gönükdirlen döwletli tutumlar ýurdumynyň Lewap welaýatyna da ulura başlyklary besenýär. Bu awatda döwletimiz tarapyndan önümçilik kärhanalaryna berilýän ýygyderli gollawdyr, kömekler, döredilýän uly ýeňillikler özüniň anyk netijelerini berýär. Azyk önümlerinin bolşularynyň döredilmegine münasip goşandyny goşýan kärhanalaryň hataryna jyhun gök miýwe önümlerini gaplaýjy kärhanasyny görkezmek bolar. Kämil enjamlar we önümçilik bölümleri döwre başlarylan bu kärhananyň her günde 6 tonna çenli önüm taýýarlamagy mümkinçligi bar. Her kwatda bir ýerde önümleriň 10-dan gowrak görnüşi taýýarlanýar. Dorly gög önümler we miýweler aýtadan işlenenden soňra mörebbeler, şerbetler we miýwe şireleri goýultmalar görnüşine gaplanyp tagamy ýokumlyk derejesi bilen tapatlanýar. Bir ýerde öňürlýän dorly görnüşli önümler ila darasyna islerli harida urlýar. Şu günler käraneçi babaday hanlarymyzyň ihlasy zähmeti bilen kemale getirilen dorly miýweleri gaýtadan işlemekde kärhanada netijeli işler anyp barlýar. Kämil texnologik enjamlara dayanýan önümçilik kärhanasyna işçi hünärmenleriň 30-dan gowragy zähmet çekýär. Kärhanada zähmet çekmek üçin ähli oňun şertler, zerurluklar gözden tutulyp önümçiligiň ilerlemegi uğruna geçirilýän işler ul üstünliklere besenýär. Jyhun gök miýwe önümlerini gaplaýjy kärhanasynyň işçi hünärmenleri ajaýyp zamanamyzda ähli wagtda döredilýän giň mümkinçilikler berilýän döwlet gollawlary üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda hemde hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hoşarlyk hemde alkyş dolaryny diýerler.